20-nji noýabrda Aşgabatda ençeme sagatlaap internet üpsünçiligi kesildi. Bu erkin maglumat akymyny berk çäklendirmekde tanqid edilýän türkmen häkimetleriniň ýurtda alternativ maglumat çeşmeleriniň öňüne almak tynançyklaryny hasam güýçlendiren makalyna gabat geldi. Duşenbe güni Aşgabat boýunça internet üpsünçiliginiň kesilendigi barada Azatlygyň ençeme çeşmesi habar berdi. Sol bir wagtda bu barada resmi türkmen habar seristelerinde seýlede ýurduň ýeketäk internet üpsünçisi Türkmen Telekomyň web saýtynda öňünden hiç hili duýdurys çap edilmedi. Azatlyk bu mesele dogrusunda Türkmen Telekomyň Aşgabatdaky hyzmat edis bölümleriniň biri bilen habarlaşanda edaranyň degişli wekili bu baradaky maglumatlary umumyň reddetdi. Azatlyň habarçylary internet üpsünçiligi täzeden ýola goýulandan soň petiklenen saýtlara we sosial torlary girmäge mümkinçilik berýän VPN tilsimleriniň bir näçesiniň hem islemegini bet edendigini nyktadylar. Ýatlatsak media azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda garaşsyz habar. Şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty seýlede iri sosial ulgamlar petikli galýar. Türkmen ýuridik güýçleri ençeme aýdan bäri VPN-den peýdalanýanlary we onu gurnap berýänleri toragy çagyryp, egerde proxy ulgamlaryna ulanmagyny bet etmeseler, onda jogapkärçiligi çekiljekdigi bilen haýwadatýarlar. Türkmen häkimetleriniň bu çäreleri sosial medialarda Türkmen hökümetiniň şol sanda prezident Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy tanqidi pikirleriň artyp başlan döwrüne gabat gelýär. Seýlede soňky özgörüşler geçen aýdan başlap ýurt boýunça internet tizliginiň pesildilmeginiň fonunda bolup geçýär. Galy berse-de mundan 10 gün töweregi ozal prezident Gurbanuly Berdimuhammedow alternatyw öýjükli aratnaşyk ulgamynyň toruny üstürmek boýunça Türkmen Aratnaşyk agentligine daşary ýurtly kompaniýalar bilen şertnama baglaşmagyna ygtyýar beripdi. Emma internetdäki soňky bökdençlikleriň resmi habarda aýdylşy ýaly, öýjükli aratnaşyk ulgamynyň toruny üstürmek boýunça alınıp barylýan işleri bilen bagly bolup bolmandygyny tasdiklatmak başartmady. Gepin gerdisine ýatatsak, Türkmen hökümeti öz ýylatynyň internet ilitirleligini çäklendirmek üçin daşary ýurt teknologiýa kompaniýalary bilen geçmişde ýaşyryn hyzmatdaşlyk hem edipdi. Adam hukuklaryny goraýjy halkary guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda adam hukuklaryny çynnyky bozmakda, özgü pikirli adamlara batys etmekde, interneti çäklendirmekde ýygyderli tanqid edýär.